السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين، أمير الأنبياء، سلطان الأولياء، سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين، وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا، إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah Tebaraka ve Teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz ve kıyısga kızgın gecelerde pek Allah'ın kelamından, Resulullah'ın şirin yaşayışından eşitersip, ders alarsip ve iman, alım, nur seçileyen ve bereket ve ferişteler şirket ediyen meclisine Hudayın rızayeti deyip de şirket etmeniz, Allah Teala dünya ahir saadet gönülmek versin inşallah. Erhamur Rahiminin mescitte Huday Teala ibadet edilen yerde hakıllar ve fikirler köfülüğün zamanında insan Allah Teala'dan daşlıkta hoşluk gözleyen zamanında mescidin içine ve hayatını ve devruğunu alıp durmalı. Allah Teala'nın rahmetinden umidvar olup ve Allah Teala'nın qaharından korkup elbette ulu saadettir. Huday izzetini de arttırsın. Ama bir gecede pek Allah'ın kokladığı bile beter bir ulukan mühim iki vakıa var. Gözümüzün nuri rahmetul lil alemin Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında bulan vakıalardan. Beşeriyette, tarihte bir ma'ruf insanlar Mısır ve Fars, İran feth bolmasında farmanda erteş olup, ulukan Sipah-ı İslam'ın başı olup da İslamiyet'te dünya boyunca yakası belli iki tane bir buzurg mert insanlar, ulu insanların Müslüman olmağı. Biri Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anh ve biri de Hazreti Halid ibn Velid radıyallahu anh. Ey cavan dost, ey mümin Müslüman, Qavcette kulağın ger, gözün aç, havasın cemet, gör Resulullah'ın yaşayışına ve Resulullah'ın şagirdleri ve servazlarına ve İslam ve Allah Teala'nın rızayeti için büyük insanlar, şiirmert insanlar, Allah'ın razıçılığı için bulan zahmetler ve kıyınçılıklar ve ihlasları verin. Hazreti Amr ibn al-As Mısır fetheden Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın zamanında Peygamberimizden 6-7 yıl sonra 18. yılda Hicri'de Mısır feth olan olukan bir Müslümanlığın farmandesi olan bir ertişte zahmet çeken insan. Vakıdin rivayetine ve başka tarih kitaplarda göreli Amr ibn al-As özü näme diye. Kuntu lil İslami mucaniben ve muaniden. Men İslami ve Müslümanları beter yokuşur yadım, Müslüman bolmor niptahi ura qayımdım diye. Bedir cengine badım,
Yöne ölmän sagaman gallym diye. Uhud urşunna, Uhud savaşynna badım, ölmäni gallym diye. Şo muğalarda da kafir. Musulman bolmadyk ýagdaýy. Handaq we Cengi Ahzab'da Ahzab urşunna ol Medine-i Munawwaraň döwrüne çukur jargazanlaryny da men badım onu da ölmäni gallym. Emma şol çukur gadyp, jargadyp Handaq jengini ey bi Muhammed aleyhissalatu vesselam bizol üssem bolup barýa men bugünim gündällip şol jengde gaçyp gaýdanım menne. Jengin ahyryna, savaşyň ahyryna da gözleşmedim diye. Şodur şuna malym da äpberip bir diye ya bir at bilen oğruyunça sıfıp Mekke'ye Mukarremäge bardım ve bir neçe yoldaşlamy üýşürdim diye. Hazreti Amr ibn al-As kafir wagtynda soňra musulman bolanyň öýdi gurrun barya we taryhda sebit bolan gurrunlar. Faqultu lahum kayfa ana fikum qalu dhu ra'yina. Mekke'ye Mukarremä bardım. Beter bir uluqan muhim gurrun derşiler. Ýewde uluqan derslere geljek. Mekke'ye Mukarremä barıp yoldaşlamy üýşürdim. Bir maslahat ba, men maslahatymy kulak asarsyňyzmy diýdim yoldaşlama. Hey ora kulak asar. Sen bir aramyzda hakylly adam, bilimli adam, sen kefin bir hey ora kulak asar, sip taşıma allala yoldaşlam diye. Oham men yoldaşlama maslahat berdim. Ta'lamuna wallah inni la ara amra Muhammad sallallahu aleyhi ve sellem amran ya'lul umura uluwan munkara. Ey dostlar bilýäňizmi Muhammed adamlaryň üstüne çıkıp işi ve İslam ve dini adamlaryň üstüne bas barýarlygyny görýäňizmi diýdim aleyhissalatu vesselam. Olar hawa görýäs diýdi, näme ham diýdiler. Onne men aýtdym biz şu Mekke'den kaçıp çıkıp gideyli Habeşe, Etiyopya, Najaşiň eliniň eteginde ýaşaýdy. Biz Bigat Muhammed bilen aleyhissalatu vesselam bilen jeng etdik, urşdyk, atababamyz ölüşdi, qırylşdyk. Inni ol öwde Mekkäni fethetjek oň bolup durşy bilen. Aham biz oň buýrugynyň eteginde bolanymyzdan oy Najaşiň buýrugynyň eteginde bolaýlyp öz-özüm ar etdim ki Muhammediň buýrugynyň eteginde bolmagy bize agyr geljek diýip. Aleyhissalatu vesselam. Yoldaşlam aýtdy, beter gowum maslahat diýdi, çykyp gideýli. Irak gitmeli, Habeşa gitmeli. Deryaya Sorh'tan geçmeli, Kızıl Derya'dan geçmeli, Afrika tarafa geçmeli. Suudi'den çıkıp gitmeli. Yoldaşlam menen maslahatlaşıp çıkıp gittik, derya minnik ve anrıqda geçtik. Amr ibn al-As'sa Najaşi bilen dostluğu varmıştık. Mekke'ye Mukarreme'den näme kitýänmişdikler? Oyunun derisini, sığırın hamını, qow ey verip amadalap, owadallap, o yurtda da şu ham deri azmış, Najaşi de şu zatlar qow görýänmiş. Oham kan sowgat yoldaşlamyz bilen teýýarlap, qow ey verilen, bejerilen amadaja, şmal içmek tikilýän derileýäni, amadaja derileri we hamlar teýýarlap, Najaşiye bardyk. Görsem Najaşiň ýanyna şi ýagdaý kan dagyqrak rowayata wara Najaşiň ýanyna baran wagtynda we şu boljak waka Peýgamberimizin 60-njy ýaşynda bolan waka. Najaşiň ýanyna otyqap şoňny döwründedir, gasryň döwründedir. Peýgamberiň bir sahabasy Najaşiň ýanyna gelip gitdi diye. Bir işden çyryp. Men yoldaşlama aýtdym, ey onu tanıýaňyzmy diýdim. Onu Muhammed iýertdir Najaşiň ýanyna diýdim. Aleyhissalatu vesselam. Olar da ha bu palany da diýdiler. Bi Muhammed aleyhissalatu vesselamyň sahabalarynyň biri bunu Najaşiň ýanyna iýeripdir. Qultu li ashabi ولو قد دخلت على النجاشي وسألته إياه فأعطانيه فضربت عنقه. Oham Amr ibn al-As aýdýa, Mekke'den kaçıp barallar da böyle Najaşiň eliniň eteginde ýaşajak diýip.
Men Najaşi bilen dost, Najaşi bilen dostluğum ma, ey dost bolup ýaşaýarlar. Dost gatnaşýarlar. Hanawadaty bilen inanyp gatnaşýarlar. Mu'min musulmanlar. Kulak asaýlyň. Bular majallan gurrungy däl ha, ruznamaň gurrungy däl ha. Ýöne garad bir adamyň gurrungy däl ha. Beşeriýetde ewliya insanlaryň gurrunlary. Bütün ewliyalar, bütün ulamalar üşürsen bir sahabak yetmeýe derejesi hiç wagtda. Şumal ýeriň ýüzünde zikredip beren, Allah diýip duran, hu çekip duran çöllerde we derýalarda we her ýerlerde. Hatta Gawsi Agdam, Abdülkadir Geylani ýaly insanlarda üşürsen de, menlik birin çuňyr alymlary üşürsen de bir sahabak yetmeýe hiç wagtda derejesi. Şol insanlaryň gurruny haby. Aham men aýtdym diye Amr ibn al-As kafir halini behadir. Bir adam Muhammed'in adamsy. Men baryp Najaşiň kulugyna aýdyn. Şol adamy maňa ijazat ber, men öldüreýin diýsem Najaşi maňa ýok diýmez diýipdir. Dostlugyndan istifade etjek bolýan. Najaşi bilen arasy dost, qurs arasy, mehabbetli biri-birine. Sowgat bir adam getiripdir. Ohamyň kafir özi ýoldaşlary da kafir, hewre gowurtdirler. Onu sana bir içimi sowyjak gowy boljak. Sen Najaşi'den mat dilesen, şol Muhammed tarapdan gelen adam sen öldüransan has gowy boljak diýip, meni ýebermekçi bolupdyrlar Najaşi'ňe. Fadahaltu ala Najaşi, faqala marhaban bi sadiqi. Najaşi'ye hormatlap girdim we Najaşi maňa aýtdy, dost hoş geldin, Mekke'den gelen dost geldi de deyip meni gow täbil aldy. Najaşi de haçan wagty? Musulman wagty. İman getirenden soňra boldy. Dost hoş geldin de Mekke'den gelen dost diýipdir. Hatmen maňa kan sowgat deri ham getirensiň ha diýipdir Najaşi. Amr aýdypdyr, hawa diýipdir. Naam eyyuhel melik. Ey padşah, sana ulaqan gow sowgatlary derhamlary getirdim. Oham getiren sowgatlamy öwünne goýdum. Summa qarrabtuhu ilayhi fa'ajabahu wa amara an yuktaba wa yuhtafaz. Beter halady men getiren hamlam derlemi. Oham ol ýazýançyna aýtdy, bular gowjetde gaplap palany getirdi diýip ýazdy goý, bulara da sowgat bermeli bolars diýdi. Gaýymlap ýazdy goý diýdi. Emma yaman yoldaş, gowy yoldaş, insan yoldaşından istifade edýän ýerini görüň. Felemma ra'aytu tiba nafsihi. Aramyz gurs boldy, sowgady berdim. Görsem howasy kök Najaşiň. Görsem Najaşiň howasy kök. Howasy kök bolsa näme etmeli? Yani forsat maňa aýtmaga. Şol peýgamberimiz tarapdan baran adamy howasy kök sowgat berdi, inni gülüşipdi ulada. Näjir dost şonu men öldüräsem ijazat berjekmi diýmäne forsat tapdym. Wagt boldy. Ajab bir elime bir wagt geldi. Qultu eyyuhal malik inni qad ra'aytu rajulan kharaja min 'indik wa huwa rasulu rajulin aduwwin lana. Qad watarana wa qatala ashrabana fa'atinihi fa'aqtulah. Oham gülüşip qowdatda bir sowgatlaň diýip tuqa, ajab fursat bildim we Najaşi'ye aýtdym, ey Najaşi, şu ýaňy bir adam sen ýanyňa girip çykdy. Şol biziň aňyrda bir düşmanymyzyň adamsy şol. Sen ýanyňa iý beripdir. Ijazat berseň şonu biz öldüräsak diýdim. Farafa yadahu fadaraba biha anfi darbatan zanantu annahu kasarahu. Ay berekella Najaşi. Tahtın üstünde oturanmış Najaşi. Kaptalını da Amr ibn al-As oturanmıştı. Şu kifi aydın muyum elin buludu. Doğru burnuma değdi diye. Burnum dövüllü diydim diye. Najaşi padişah haline, padişah yağdayına eli bilin öldü. Buludu vurdu. Ağzına gayim mollip. Zanantu annahu kasarahu. Burnum dövüllü deyip korktum. وابتدر من خاري فجعلت أتلقى الدم بسيامي برنمدن غانق مانı durdu köynüğümün sığırmağını durdum diye. وأصابني من الذل ما لو انشقت بي الأرض دخلت بها.
yer yarılsa menne girseydim gowy boljakdy diýdim. Beter zelil boldum şu mejliste. Näjirek sowgat berip öz-özüm pankart dudum, tekabbürlenip dudum. Ay dosahim men Nejaşi bilen bir padşah bilen, Afrikan padşahsy, Etiopiýan padşahsy bilen men aram gowahim menen nip, ini hoş bolup gülüşip barýakam. Beter kiçellim dip. Yer yarılmady men girmedim. Oy padşah kıyın görjek bolsaň aýtmardym ahim. Men sen kıyın görmersiňmi ka diýdim. Ahan Nejaşi aýdypdyr: "Ya Amr, tas'aluni an u'tiyaka Rasulillah." Allah Rasulüniň iýbiren adamsyny sen ihtiýarynda goýaýyn. Muhammed Peýgamberin aleyhissalatu vesselam iýbiren adamsyny sen ihtiýarynda goýaýyn. Men ya'tihi an-namusul akbar. Cibril ferişte gelýän adamsyny sen ihtiýarynda goýaýyn. Allazi kana ya'ti Musa peýgambere gelýän, Cibril gelýär oň ýanyna. Wallazi kana ya'ti Isa ruhullaň ýanyna gelýän, ferişte oň ýanyna gelýär. Yani Cibril ferişte gelýär, Allah'dan ona wahy getirýän adam. Ol aziz muhterem adam, men ýanyma bir adam iýberdi, bir işden çüreyim. Litaqtulahu inni şonu sen ihtiýarynda goýaýyn, sen şonu öldürmeden çüreyim. Näme diýip ben seni dipdir. فقلت في نفسي عرف هذا الحق العرب والعجم وتخالف أنت. وهم عمر بن العاص öd içimden kepledim diye biýabrey. Bar başga ýurt Arap ajam ýok, ajam diýdi, Arapdan başga millet diýdi. Ulum millet bilipdir bi Muhammed Resulullah'ın hak peýgamberdigini. Sen häzirde bir ýurda gelip tersleşip ben bir ders Allah diýdim öd içimden. Öz dersimize inşallah işte girer. Ve kultu ateşhedü bihâzâ eyyuhel melik. Oha men aýtdym, ey padşah sen musulman mı diýdim. Şu Muhammed'in hakdygyna sen şahadet berýän mi diýdim. Nejaşi aýtdy, eşhedü bihi indallahi taala. Ya Amr, fa'ati'ni wettabi'hu ve innehu la alal haqqi. Ey Amr diýipdir. Allah'ın ýanyna men şahadet berýän hak peýgamber şo diýipdir. Ey Amr, dostlukdan aýdýan diýipdir. Şoň iýzini düşgününi örsiň diýipdir. Düşeniň menen, düşmäniň menen älim jahany basjak adam şol diýipdir. Meger Musa peýgamber sadaja goşuny bilen Allah'ın arka bolmagy bilen Firavunu we Firavonyň leşkerini goşuny basyp derýada gark bolup gitmedimi Ramses Firavun? Hawa şi insanyna bitin insaniýeti we bitin dinleň üstün basjak adam şi. Günün güýmeme ey Amr diýip Nejaşi aýdypdyr. Amr näme etipdir aham? Yoldaşlar daşarda gözleşip du hanäme gördüň etýärlerini bilen hak. Yoldaşlar gözleşip du Nejaşi ejade berermi kan? Şol ýanky peýgamberimiz tarapdan gelen adamy öldürmäge. Amr inni näme der kan? Amr aýdypdyr: "Afatubayi'uni alal islam?" Qala na'am. Fabasata yadahu fabayatuhu alal islam. Ey Nejaşi, eliň maňa uzatjakmy? Uzadaýynýipdir. Ber eliň märik. Sen Resulullah'ın tarafından namayende, sen eline beyet berýän, gol berýän, men musulman boldum diýipdir. Berekellah Amr ibn al-As. Sen elinden men musulman boldum men diýipdir. Men Allah'a teslim we Resulullah'ın men ummatyndan boljak diýipdir. Aham ve da'ali bi tasdin fagassala ad-dama. Nejaşi aýdypdyr, bir legen menen suw getiriň diýipdir. Burnuny ýudurypdyr, egin maşyny ýudurypdyr. O oqan bolan köýneginde çykar diýipdir. Aham köýnegini çykaryp, maňa owadan bir köýnek berdi. Ol ýoldaşlarynyň habary ýok kaby gürrüňlerden. Aham men çykdym daşaryk. Falamma ra'aw kiswatal malik surru bizalik. Am daşaryk çykdym, owadan egin maşy bilen çykamda hoş boldular. Ha padşah maňa sowgat berdi diýip. Olara aýtmanyda çekindim, näme gürrüň menen girdi, näme gürrüň menen çykypdy padşahyň ýanyndan. Olara aýtmana çekindim. O şo durşuna bir dehre sınca çykjak ýanyk ogradym aňry qaşyn işte geler niýen ýal bir zat edipdirdi. Goýa bir dehre sınca çykan ýal edip çykdym we ogradym gönje ýerek derýan kenaryny bendere qaşyn. Ta derýadan geçip Medine-i Munawwaraga ograýyn.
فوجدت سفينة قد شحنت برقع فركبت معهم. Görsem bir keşti uğrajak bolupdy. İçine kan ağaç, kan taxta, kan ağaçları kelap owdallap ta Suudiye gaşyn, Mekke Medine gaşyn, belki yurda gaşyn geçirmeden çürüm Habeşeden bir keştini doldurypdyrlar. We bir neçe adam oturar ýal jaýda baý bolmaly. Bir ticari bir keştilen meri. Aham barip menne oturdum üstünde. Ve barik deryaya sorxtan Suudiye gaşyn, Medine Munawwara gaşyn, bendere Şuaybe diýen ýere gaşyn uğradym diýip. Ve harajtu minha ve ma'i nafaqa tabta'tu ba'iran ve harajtu uridu al-Madinata al-Munawwara. Hay berekallah. Aham Şa'beye diýen bendere yetdim. Şuaybe diýen babir tofarlar. Şuaybe diýen bendere yetdim. O şu taada pul jadymady. Bir diye satın alıp Medine-i Munawwara gaşyn uğradım. Mümin, musulman bolmak üçin. Ümmete Muhammedi aleyhissalatu vesselam bolmadan çirim. Ey mümin, musulman dogolla. Hazreti Amr ibn al-As radıyallahu anh näme niyet bilen gidipdi odal. Näme niyet bilen öwrülüp gelýär. Ey mun dostu näme etdi muňa? Najaşy on ýoldaşymyşdyk, dostumyşdyk da, sowgat berişýänmişdikle. Ey naga türkmen gowaý diýe, ýaxşydan şarafat ýeter, yamandan kesafat diýýär diýe. Ey naga ýaxşy bolsaň gowulat. Ey kimin musulman bolmagyna sebep bolupdy? Ulukon soňra Mesir fetih bolanna, ulukon bir farmanda boljak adamyň musulman bolmagyna sebep bolupdy ha. Nagat imanna qaýymlygy bilen öz güýjünden istifade edip onu bir ilm bulumugy bilen şo jerek iş etsem şulardan musulman bolar diýip netijesini alýa. Ugranda peýgamber ýokuş görüp, islam ýokuş görüp, musulmançylyk Qur'an ýokuş görüp ugrap barýa. Ay şi ýurtda durmaýyn men, bidarym ma şi ýurtdan. Özü ar edip, özü namys edip, men Muhammediň dinine teginne bolamdan, bar Najaşyň teginne bolaýyn diýip çykyp barýan adam, barandan näme niyet bilen ýigini öwrülip öti. O ýoldaşyň edýän işini görýärmi? Kan günäleri bar. Ýoldaş kömekleşmede hiç kim başarmıyor. Kan sogaplyda bar. Ýoldaş kömekleşmede edip bolanak. Ey geliller, ey musulman, Gursagymda Allah var, gursagymda iman ma diýen mümin musulman aýaly erkek dogalla. Kan günäleri var. Ýoldaş öýüne ihtiýaryny goýmasa, daý ýegen çykany bilýän adam öýüne açaryny ihtiýaryny goýmasa, günäni başarmıyor. Näme bolardy şoň güýdüne? Najaşyny gör. Ha bolýa hay hannyň munnyň edip beren sowgatlaryna allanmany, sowgat öz ýerini, dostluk öz ýerini, porsokdaky iman dağ ýaly öz ýerini. Sowgatlary berip duqa, Hazreti Amr burşan öldüratam näjire diýýeti, sowgatlar gözüne ýadyna düşmäni, ilm bulap burun diýipdiň. Nagat qaýym durupdyr. Qaýym durullygy on näme güne goýupdyr? Ya hatmen bizi bulap vurmallanmy? On gurrun işte geler. Yok. Sen gör şu tarap näme ýol bilen Allah'ın mehabbetine girecek. Şu wagt Najaşy görtür şu ýol bilen Amr musulman bolar diýip. Şonu bir horlaýyn, utandyryn, bilýänmişdi ki şeýse şolardan musulman boljak. Emma Halid ibn Walid buruna urulmak bilen musulman bolmaýar. Bir nama bilen musulman bolýar. O işte geler inşallah. Kan hanıwadyly we bir kysga çyk ders. Musulman dogalla. Kan geliller we bu husus denanalan arasynda ya hamana bir obadan göçüp gelipdir şähre gaşyn. Gurya bir başga bir engar başga ýurda gelen ýanyk, ya bir başga bir ýaňa gelen ýanyk, hiç ýaňa däl. Her ýerde bolsak bir Allah'a imanymyz bar. Oham özünden bir dininden zeifrak adamlar bilen ya şäher ya oba fark etmeýär. Ýa şäherde kan bolýan zatda. Dininden bir zeifrak adam bilen, bir zenana bilen ya bir erkek adam bilen dost ya boýduş bolýar. O tarap dininden zeif adam ha. Gatnaşýan täze başlanan adamsy. Oham gatnaşyp başlatdy.
Görýä oň egin maşy zordan bir de şoňa görä boljak bolýar. Görýä oň öýünne ya awadallıktan, ya tezyinattan, ya mahbaradan, ya her näme hünerli ba bolsa, bir fakir täze baran, imany gaýym adam, halal haram bilýän adam, şo zatdy Hudaýyň gahary wadygyny bilýän adam, şonna şo haram zatdy bi-bereketçilik badygyny bilýän adam, adamyň zindigisini öýden perişte gaçyryp, öýünden nur aýyryp, hiley oglunyň şoňy bir yalandan ýaşap beren, bir ruh, bir mana edýärligini bilýän adam. Ýöne şoň menen gatnaşansaň, özüni dogurlap ki bilmeýä hiççi, onu da aýdyp bilmäni, hatta ogluň şoňy bilen şo jirek, şo tarap bilen renklenip, şo tarafyň ahlaky, imany, aqidati, hemme zady şoňa gaşyn öwürlük giden hanybada känna. Bu kulli gidipdirler. Guya gaşyn gaçypdyrlar. O hamda kepleyen zady näme? Yo, ol men gatnaşan adam namazhan adam diye. Namazhan bilen giýji uny mahwaraňy uny haram zat gözep, gözüni, kulugyny, dilini doldurypdyr haramdan. Şonu öwün bolýar. Yo, ba ferhang adam, hakylly adam, beter düşünmli adam. Kän namazhan men gatnaşdym, o jirek akly ýok, o jirek ferhangi ýok, o jirek düşünmi ýok diýipdi. Onu gaýtym öwün bolýar bir fasygy, bir faksyk adamy, ya fasyk denanany. Namaz okuyalligi doğru namaz bolsa onu haramdan alqalardy. İnnes salate tenha anil fahşai vel munkar. Ey musulmanlar, Hudaý aýdýa, namaz doğru namaz bolsa haramdan alqalar diye. Allah aýdýa, Qur'an-ı Kerim aýdýa, innes salate tenha anil fahşai vel munkar. Yo, men gatnaşýan denanam falany we namazhan adam diye. Şo bir eňil qalýalygyny görtür, insan öweti, ul giýjewni haram işleri gözläweti, ya egin maşy haram, bigat jowan oglulary bazıra gitip gelmegi bilen fikirlerini harap edip imandan alqalýalygyny onu gürrüň etmeýär. Bir keplerini awadan kepleýänmişdik, ya şoň menen bir derdi deli diýänmişdik, ya hawa beýleşi hakyl berýänmişdik. İnni hemme zatdan yo falany gowy namazhan aqylly düşünmli hayır golup öwüpdi duýny onu. Onu gaýtyp öwüti, ondan aýryşyp bilenak, özüni islah edip bilenak, ona haky aýdyp bilenak, can boýdoş, can nos bile diýän işin öýdün bereket aýrýar, öýdün perişte aýrýar, insany dargadyp barýar, ogluň şoň bidirip zady ululup terbiýet bolup barýar, şigitçi bilen gitse, hatta şu mahal bir torhany wady we haram zat mahwaran gözümiň näme işgaly wady. Hud Qur'an menen haram bolan zady näme işgaly wady bir musulman näme bolar? Bu kafir bolardy. Ýene 20 ýyl 10 ýyl näjire bolar? Näjire bolýar? On bir fakir we berden maran ya bir ýerden göçüp gelen belli bir imanly adamyň ogulgydy. Ýüregi ýakýan nerşer. Näjirek Allah diýip geçen ejesi we kakasy we o zatdy düýp ýadyndan çykyp müň menen bile bitipdir, tamam bolupdyr endi. Edime aýdyn. Nejaşi gurrun yaplap saplap aýdylmaly gurrun däl ha. Amr bir kafir adam. Nejaşi bilen dostmuşdyk. Baranna bir bidirek zat agdapdyr. Dur dostu burnuň üstüne urupdyr. Burnu ganapdyr. Lap padşah meclisiniň üstüne gurrunda bir biferhenklik ýanyk. Ýok, iman gurrun ortaga gelipdi. Allah'ın gurrunu ortaga gelipdi. Gursakdaky keramat we dünýä ahir saadet gurrun ortaga gelipdi. Bu taada hynnyň munnyň etmeli ýer däl. Ondan çirim näme bolupdyr? Bir ulukhan bir İslamda ve tarihte sebep bolan adamın musulman bolmagyna sebep bolupdyr. Dersal ey musulman! Dersal bu gurrunlardan. Merde adamdan gurrunlara abla. Güýnät günümüz geçirmäýli. Yo falan dip onu gaýtym öwün bolup, onu gaýtym bitir düşünmli adam, fahim adam, o zenany bitir hakylly namaz okuýa, kim öýdi, ne egin maşy dogry, o giýjewni haram gözläwdi. Musulman yen aýdyn, innes salate tenha anil fahşai vel munkar. Namaz bolsa adam haramdan alqalýandyr. Namaz okuyan musulman haram iş edmez. Ýalňyşy eder ha. Emma haramyň içinde gelip namaz okuyup hiç ýokdur musulmanyň içinde. Namaz bolsa alqalýandyr. Hudaý aýtýan Qur'an-ı Kerimde. Gel Halid ibn Walid'in musulman boljagyna. Kim? Seyfullah. Kim oňa Seyfullah diýipdir? Rasulullah ona at taqdir Seyfullah dip. Fe innehu seyfun min suyufillah. Sallahu Allah Teala alel kuffar. Hazreti Halid ibn Walid Rasulullah aýdypdyr, Hudaýyň bir şemşiri şol adam dipdir. Şonu Hudaý ýürüýti kafirleri ýiberdi şonu dipdir. Göreýli Halid ibn Walid'in musulman bolşuny. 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 Halid ibn
وفي عمرة القضاء لم يرى رسول الله صلى الله عليه وسلم بين الكفار خالد بن الوليد رضي الله عنه. خالد بن الوليد كافر لن تشن هذا Peygamberimiz geçen hafta geçendir umre diye. Umre edip tuqa ve Mekke girip tuqaş kafirlerin arasını oğruyun gözleyenmiş. Emme kafirlerin arasını Halid ibn Velid'i görmeyenmiş. Eyşi Halid yerdi qam hiç görmeyenmişti kafirlerin arasında. Bir Halid ibn Velid'de bir gengzat ba olmalı ki Resulullah hatta kafirlerin arasında şun tapçak bolyanmış. O hem Halid ibn Velid'in doğunu Müslümanmış. Şondan soraptır. Ey falani, eyne Halid? Bir kafirlerin arasında Halid ibn Velid görünmeye diptir. فَقُلْتُ يَأْتِ اللّٰهُ تَعَالَى بِهِ Ya Resulullah, inşallah Huday kursağına koyuyor dedim. Gelir inşallah dedim. Halid ibn Velid'in özünden eşteyli näme diye. قد شهدت المواطن كلها على محمد صلى الله عليه وسلم. Hem cenglerde bardım şu Muhammedi ve sahabalarını basayınni aleyhissalatu vesselam. Hemmesini de içimden bir fikir bilen öwürlerdim. İş bar yok Halid ibn Velid kafirliğin farmandası ha. Her ceng bolsa ertiş farmanda kafir şol Halid ibn Velid'miş. Beter hakıllı ve cengde kefi kulak asılayan adammış. Her cengde mıdam basılıp aytiyes ve içimden aydiyen eş Muhammed'i bas bulmaya fikrim harap ederdi diye. Aham ahir gelli o kulak asın. Peygamberimiz Muhammed Resulullah aleyhissalatu umre etmeye. Ayşin gurmeyin edip çıkıp gittim Mekke'den deyiptir. Şehri gayratlımıştık öyle yandan. Şi Resulullah Muhammed aleyhissalatu vesselam sahabaları bile Siriyada ayşi görmeyinni koymayinni deyip çıkıp gittim Mekke'den deyiptir. Şehri gayratıma geldi deyiptir. Çünkü kendine etiptir da Müslümanlar bilen basacak bolup. Basıp bilmeyenler ay görmeyinni koymayinni deyip Mekke'den çıkıp gittim deyip. Oham birden elime nama geldi diye. Kafirlan arasında Halid ibn Velid'e nama geliptir. Kimden? Doğanından. Ay akıllı doğanı varmış. Ayşin içinden geçirip bir nama yazıptır o. Şu naman tiki bir neçelerini 4-5 bölüğünü okuyayın. Bismillah zat yazıptır ondan taşqari. Ey doğanım Halid. Şu namani doğru Halid kafir vaxtımıştı. Onu da bile de ders. Özümüzün çürüyüm yazılıptır onu hesap edaydı. فَاِنِّي لَمْ أَرَ أَعْجَبَ مِنْ ذَهَابِ رَأْيِكَ عَنِ الْإِسْلَامِ Ey Halid, men sana anlayan häzir günü çilidiş İslam'ın haqqygyny sen kelleň çekenak, sen bizatlardan zerengdin, sen düşünmeli wagtyň boldy ki İslamiyet haqqygyny. Idi ey Halid, qad sa'alani Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem anka. Kafirliň içinde saylap senden menden sorady. Resulullah sorady. Halid görünmeýärdi diýdi. Ey Halid, men cevap verdim Allah seni getirer dedim. Ey Halid, naman içinde bahaşı. Resulullah oham bana cevap verdi. Halid nagat dayav batır adam, Halid nagat şuca adam, Halid nagat zering adam, Halid nagat hakıllı düşünmeli adam. Hayp şu haklını, zeringligini, batırlığını İslam yoluna sarf etse, kafirliğin aleyhine sarf etse, harceste, beter şana qovvaljaktı, hayp ömrünü yalandan geçiriyor da deydi. Naman içinde yaptırsan. Sen puşlada batırlığını, puşlada dayavlığını geçirip ben giptir. Resulullah aydiye, Halid Müslüman olup, dayavlığını, ey zeren, ey düşünmeli, ey basavat, ey hakıllı, ey savatlı, ey servetli, ey Müslüman, ders alaydı. Güýjüňi, zerengligiňi, puluňy, öz batyrlygyňy, öz sawadyňy, öz tahsilatyňy, öz haklygyňy we öz jowallygyňy haramzada ya bir Hudaý söýmejekler adyna, ya bir hiç puç günümüz güýmäp duramyzdan ders alaydy şu gürjüňden. İdi ahyrynda ýazypdyr: "Fastadrik ya ahi ma fataka. Ma fataka. Ma fataka." Ey doganım, batımrak musulman mol geçen güllüğü cubran ettiktir. Berekallah.
Acıp nama aydıptır. Kan faqad fatatka mawatinu salihah. Nama tamam boldy. Hay dogonjugum. Näjire yerli belli sen Rasulullah arka bolup biljekdiň, muft geçirdiň diýipdir. Fastadrik ya ahi ma fataka. Kan gawy yerleri geçirdin, şolary öwürde jobran et. Belli bolýa adam ihlas etdi geçen günahlerini, geçen kutahilerini, geçen kemçiliklerini jobran etip bilýän bolmaly. Yani şu kemçilikleri gaýta ihlas edip doldurup bilýän bolmaly. Ey musulmanlar, bilen nagat ders bililere. Men günahym kan, men maňa ýol ýok. Her jere günah kan ne bolsa, şunu qawj edip vücudumda salaýlyn. Her jere günah ol qanna bolsa, Allah günahdan uludur. Allah'ın rahmeti günahdan uludur. Bu gurrun Allah'ın rahmetine girmäge sebep bolsun. Ne günah etmäge. Gir basımrak, sokulş basımrak, nurun içine, imanın içine, Allah'ın adı ve yadynyň eteğine. Fastadrik ya ahi ma fataka. Ey näjire geçmeli iş urrundan. Ey dogonjugum, geçen güllüň jubran et basımrak diýipdir. Türkmen gowaý diýe. Türkmen näme diýär şu barada? Adaşan ýolun tapsa ýaxşy diýe. Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly. Gyzyl altyn bilen ýazmaly. Türkmen näme diýär? Ýazyp goýmalyşyn öýlerde. Adaşan ýolun tapsa ýaxşy diýe. Adaşan ýolun tapsa ýaxşy. Adaşan ýolun tapsa ýaxşy. Gysga çykyp. Ýoldan çykypdyr däm. 10 metr çykypdyr da 100 metr etme. 200 metr etme. Gel ýoly aşyn. Ay men oňsoň ýoldan çykdym diýip, ak ýoldan kan daşalma. Ak ýoldan kan daşa düşme. Öwrül basymrak ýene ak ýoly gir. Ýene Allah Taala we jennete gaşyn eldiýän akçy ýol we peýgamberimizdin bärik günje gelýän ýol. Gir basymrak ýola. Köfeltme, adaşan ýolun tapsa ýaxşy. Ejemi de aýdypdyr. Babamy da aýdypdyr. Kakylamy da aýdypdyr. Mamylamy da aýdypdyr. Ata baba Türkmen musulmanlaryň aýdan kepş. O da dogonna şonu ýazdyr. Ey dogonjugum, adaşan ýolun tapsa ýaxşy gir basymrak diýipdir. Hedreti Halid'in içinden geçaptır bu gurrun. Felemma ja'ani kitabuhu nashattu lil khuruji. Namani okuydum. Ay Medine'ye gidecek deyip içimden tuttum, kastım deyiptir. Berekallah. Nashattu lil khuruji. Özüdüm Medine'ye gaşyn uğrasym gelip hovam kok boluverdi deyiptir. Ve zadani ragbatan fil islami ve surrani maqalatu Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Özüdüm musulman bolasym geliverdi. Ay diýen kepler hewr öttü maňa deyiptir. Şol peýgamberiň aýdan kepdi men begendirdi. Hani Halid görünmeýär diýdi. Halid özünün güýjini Hudaýyň rizaýatyna sarf etse gowy bolar diýen kefi ba men begendirdi. Inhe iki defer bir zamanda musulman boldy. İkisi ol Najaşyň ýanyna ugrady da. Ol indi kefde galjak ýöne ştajygyny ol Najaşyň ýanyna ugrady. Bir de Halid ibn Velid de Mekke-i Mukarremeden ugrady. Ýolly bir-birini görüp baham gitjekler. Ola o benderden deryadan geçip gelýär da Halid ibn Velid de Mekke'den ay men ugrajak diýdi. Bu ýerin inşallah indi kefde geljek. Ýöne kysgajak bir 3-4 dagygalyk ders aýdyn, giza dagalyk oňa tamam edek. İnhe. Ol Najaşy burnuna vurdy, musulman boldy. Aya Halid ibn Velid'in dogonuna, Halid'in burnuna vurup musulman etip bilerdimi? Hiç başarmazdy. Biz belli bolýa ýoldaşyň ýa dostuň ýa şu gatnaşýanyň uğrundan marmaly, ýolundan marmaly. Bilýän gyssasaň ýola geljek gyssa. Bilýän hükmen gyssamallan näl? Gör Halid ibn Velid'in dogony, dogon gelbärik diýip vursa musulman bolarmy? Hiç bolmaz. Öldürür dogonuna gaýtyn. Oňa nama ýazypdyr. Oňa bir ötümli kepler aýdypdyr. Hey dogon, wagtyň geçirme. Hey dogon, geçen güllüň jobran et. Hey dogonjugum, gow wagtly geçdi ha. Özüniň dogonjugyna nama ýazypdyr. Hey dogonum, fursaty ellen berme diýipdir. İçinden geçip musulman bolupdyr. Sen gatnaşýan, hanabadan inanyp gatnaşýan, dinana ogulgyň aýallygyny inanyp gatnaşýan, görýän kutahiýe diýädem, ýolundan bar. Düşünýän ýerinden bar. Dogonum di, dostum di, daýegenim di, çykanım di, her näme hem döwri di, hem klasy, hem otagy di, hem danışgam di, hem karym di, her näme bolsun. Düşündirip uğrundan marp bilýänmeseň bar.
gözde Amr ibn al-As Misr feth bolanna farmandy ertiş. Nejaşi on musulman bolmagyna sebep bolupdyr. Ýoly bilen marpdyr. Bahem musulman boljakly. Halid ibn Walid Fars we kan yerleri İran we başga yerleri musulman bolma, hatta Rostam'a nama yazan adam Halid ibn Walid. İslam tarafından Halid ibn Walid Rostam'a nama yazýanyp, şo wagt Fars Sasani padşahyň ahyrkylarynyň farmandy ertişmişdik Rostam. Şoňa nama ýazypdyr. Gör kim kime nama ýazypdy. Bismillah waliye seni dosyňdan çüreyim, imanyňa gaýym bolup, barmaly ýolunyň aýt, gaýym bol imanyňa, ötümli bolar. Hamdan mundan esten kesip ötüp bermer hiç wagtda. Allah Taala galplarymyzy öýlemiz nuri imandan dolu etsin. Allah Taala emniyet, ittihat, parahatçılık, mescid, medrese hücrelerimiz yürüyüp durmaktan ayırmasın inşallah. Hudaý Taala içerlerde mehabbet versin. İman ve dine gaýymlyk versin. Hudaý Taala aýdýan we işçilerden kabul edip Hudaý eserini versin. Bir alhamd kul huvallah Suriye Falaq ve Nas hoş okuýaýyn, il gün watanymyza doga ederiz inşallah. Okuýberin. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Pirag ilahi amin. Kan dogat dip tafşyryllar we kabullar inşallah. İlahi amin. Salavatlar, hatımlar, tesbihler okypdyrlar. İlahi amin. İzdivaç hakkında we beýleki müşkilli dogalla, musafiratda, gurbatda, hatmatda hemmelerini doga edýär. Afiyet, emniyeti de doga edýär. Parahatçylyga doga edýär. Mescid medreseler yürüyüp durup ıshal, bereket, ağlı birlik, iman abri yürüyüp durmak. Amin ya ilahel alamin. Allah Teala'dan katı umidi vardır. İlahi amin. Amin ya ilahel alamin. Amin ya mucibet davet. İlahi amin. İlahi amin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarınızı da yardımdan çıkarmayın. Barakallah.